Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow agtyklary bilen Elem Meden Din Jaş Merkeziniň öňündäki meýdançadaky yurdumyzyň baş arçasynyň ýanyna geldi. Bu ýerde täze bayramçylygyň baş gahrmanlary Aýdybaba bilen Garpamyk milli liderimizi hemem agtyklaryny mehirli garşyladylar. Mehriban arkadağımız agtyklary bilen Elem Medeni Din Jaş Merkeziniň öňündäki meýdançadaky yurdumyzyň baş arçasynyň ýanyna geldi. Dep bolşýaly Elem Medeni Din Jaş Merkezi himmeleriň tüýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygynyň esasy merkezine urly. Bu ýerde ägir tuly arçanyň töweregini ýugşyn atýan çyrajyklardan, daş töwerege nur saçýan dürli bedeglerden hakyky ertekler dünýäsi emile geldi. Mälim bolşýaly häzirki döwürde bagtyar çağlygyň mekany hökümine karar edilen garaşsyz beýtarap ýurdumyzda körpe nesilleriň tazaşykly ösüşi, olaryň bilint ruhly, tagdyn we himme taraplaryň bilim terbiyeli bolup ýetişmekleri orunnaky alada döwlet siýasatynyň ileri turýan orlarynyň birine urly. Salam aýyzam. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Salam mehriban arkadağımız. Täze ýylyňyz gutly bolsun hormatly prezidentimiz. Täze ýylla size berk jan saglyk, ulak ömür, il ýurt bähwetli işleriňizde rowaşlyklar arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban arkadağımız. Gelin ne bolsa owadan arçamyzyň daşyndan aýlanaýyň. Mehriban arkadağımyzyň iýilikderli aladat netijesinde körpe nesiller iri watanmyzyň hemde jemgyýetimiziň hakyky buýsonjy we bagatyna ýetip bolmajak milli baýlyk bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli häzirki dekinli mektep okuwçylary ýakyn geljekde köp babatly durmuş we ykdysady ösüşiň many mazmuny hemde depkinlik kesitler, ykdysadyetde dolanýyş ulgamyna, alymdy we syňatda esasy orunlary eýiler. Şundan ugralanyp Türkmenistanyna üzüp gelýän nesliň okuýup başarmagynyň açylmagy üçin ähli şertler düredilýär. İyilikleri geçirilýän köp sany beýteşikler, olimpiadalar, çağlaryň görejliginiň sergileri, jemgyýetiň körpeleriň we ýetgenjekleriň gadanýan üstünliklerini, hemde ýetýän bilim tepkitlerini uly üns berýänligiň aýdyň tutnamasydyr. Yurdumyzda çağlaryň bagtly geljegini üpsün etmek üçin zerur şertler düredildi. Mehriban arkadağımyzyň taýsy tagallat netijesinde Türkmenistanlaryň ýaş nesli dürejlik, aň paýhas okuýuklaryny iýilikderli ösdürýär, sport bilen meşgullanýar. Çağlar awraýly beýteşiklere we ýarşlara gatnaşyp, yurdumyzda münasip wekilçilik edýärler, hemde medallary we baýraklara münasip bolýarlar. Türkmenistan Birleşen Milletler Uramasının çağanın hukuklary hakkında konvensiya ve Birleşen Milletler Uramasının ineligi ve çağalı gorama gönüktürlen beýleki mühim resmi namalarynyň bir näçesine goşulmak bilen dünýä birleşigine öz üstüne alan borçnamalarynyň ählisine agrarlydygyny görkezýär. Yurdumyzda gurulan hemde gurulýan ýöňdewaç tehnologiýalar bilen üpsün edilen mektepler we mektep ýaşnaçyny çağlar idaralary, sport we beden terbiyesi agaldyş toplumlary munyň aýdyň tutnamasydyr. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiz degişli karara gol çekip Türkmenistanyna çağanyň erki ösüşi boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli strategiýany tasdiklady. Bu strategiýanyň durmuşa geçirilmegi çağlaryň beden we ruhy taýdan tazaşykly ösmek üçin mümkinçilikleri üpsün etmekde tallamly goşunt bolar. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesilleriň himme taraplaryň bilimli, tagdyn bolmaklary, olaryň dürli hünärlerden baş çykarmaklary we zekinlerini açyp görkezmekleri orunyna edilýän tagallanyň oňun netije berýänligini alamatlandyrýar. Bir ýerde täze ýyl bayramçylygy münasibetli sowgatlyk önümleriň dükany hereket edýär. Olarda bayramçylyk münasibetli sowgatlyk önümleriň dürli görnüşleri ködürlenýär.
mehriban arkadagymyz agtyjaklary bilen dükanyň ýanyna baryp, onu ködürlenýän sowgatluk önümlerinden tanışdy. Bu ýerde arkada prezidentimiziň agtyjaklarynyň saýlan sowgatlaryny Aýaz babanyň gowşurmagy körpeler üçin ýatdan çykmajak şatlykly pursatlary gördi. Hormatly prezidentimiz agtyklarynyň saýlan sowgatluk önümleri üçin bank kartlary arkaly tölew geçirdi. Munyň özi ýurdumyzyň ähli urlaryna bolşýaly söwda ulgamyny da häzirki zaman ösen tehnologiýalarynyň we täzeçil usullaryň sanly ulgamyň işin ululýanlygynyň tutnamasydyr. Munyň özi täze ýyly munasip derejede garşylayan halkymyz üçin oňun mümkinçilikleriň döredilýänligini anglady. Hormatly prezidentimiziň agtyjaklary sowgatlar üçin hoşarlyk sözlerini aýdyp, özleriniň ýürek buýsançlaryny joşgunly goşgular bilen beýan etdiler. It is winter, it is cold. Father person very old. He is always full of joy. He gives me nice toy. Ёлка наряжается, праздник приближается. Новый год ура, ребятишек ёлка ждёт. Bir ýyllyk menzil aşyp hoş gelipsiň täze ýyl. Şatlyk goşup hoş gelipsiň täze ýyl. Gadamlaryň batly bolsun, ýyllar şöhratly bolsun. Türkmen belende galsyn, hoş gelipsiň täze ýyl. Gollarda gujur bardyr, ýeňişler bize ýardyr. Halkymyz bagty ýardyr, hoş gelipsiň täze ýyl. Köňülle maksat aýdym, ýanglan ýarym kamaýdym. Buýsanjy dünýä ýaýdym, hoş gelipsiň täze ýyl. Bagtyar nesilleriň dürli dillerde goşgy aýtmaklary häzirki döwürde ýurdumyzyň körpe nesilleriniň himme taraplaryň bilim almagy orny derur şertleriň döredilýänliginiň tutnamasyny gördi. Bu pursatlar halkymyz tarapyndan söýlüp garşylanýan täze ýyl bayramçylygynyň şatlykly wakalar bilen utgoşýanlygyny aýan etdi. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň iýilikderli tagallasy netijesinde ösüp gelýän ýaş nesilleriň durmuşynyň her bir pursatlarynyň şatlykly wakalara, asylly ýörelgelere beslenmegi orny maksatnamalaryň işler amala aşyrýar. Bu bolsa çağlaryň mehriban watanymyza bolan buýsanjynyň we söýgisiniň hassa bilindi götürmegini üpçün edýär. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçakar etminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Nurberdi Garyagdewich Nurberdiýew Matmuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ilmi işleri boýunça prorektory wezipetine belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Saparoğly Hojamamedowich Sarygulow Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň ilmi işleri boýunça prorektory wezipetine belenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gulşat Gelliýewna Ýusupowa Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň Halkara gatnaşyklar institutynyň okuw işleri boýunça prorektory wezipetine belenildi. Russiya Federasiýasynyň federal ýygynynyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Matviyenkanyň hem Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowanyň arasynda şu gün geçirilen telefon arkaly söhbetleşigiň dowamynda parlamentary gatnaşyklaryň eller tutulýan ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Federasiýa Geňeşiniň spikeri hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem ähli türkmenistanylara türkmen lideriniň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip aglan edilen täze 2021-nji ýyl münasibetli gutluglaryny we iňgow arzuwlaryny beýan etdi. Matviyenka Türkmenistanyň şu ýyl 25 ýyllyk senesi giňden belenip geçilen beýtaraplyk derejesiniň ähmiýetini nykdap, beýtaraplyk ýörelgileriniň häzirki zaman dünýä gatnaşyklaryna ägirt uly ornuny belledi. Söhbetleşigiň dowamynda Türkmenistanyň we Russiýanyň gadymdan gelýän dostlyk gatnaşyklaryna agrarlydygynyň hem hyzmatdaşlygyň iki döwletiň başdanlarynyň daşary syýasy strategiýasynyň baş ugurlarynyň biri bolanlygy we şeýle bolmagyny galýanlygy belenildi. Matviyenkanyň nyktaşy ýaly prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň we Vladimir Putin'in parlamentlerin derejesindäki ara gatnaşyklary ösdürmäge berýän ägirt uly ähmiýeti netijesinde bugün garaşdy döwletiň arkalyşygyna agda döwletiň parlamentary assambleýasynyň çäklerinde özara ýakyn gatnaşyklar amala aşyrylýar. Taraplar iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň wajyp ugurlary boýunça pikir alşmagyň barşyna gatnaşyklary munyny beýlegim çuňlaşdyrmak barada pikir aýtdylar. Hemem oň geljegi uly ugurlaryny anyklaşdyrdylar. Parlamentlerin ýolbaşçylary gatnaşyklaryň bar bolan mümkinçiliklerini hereket
harekete girdmäge hemem däp bolan netijeli gatnaşyklary berkitmäge önükdirilen täze bilelikdäki taslamary durmuşa geçirmeň möhümdigini belläp anyk teklipleriň birnäçetini beýan etdiler. Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy hemem wekilçilikli edarasynyň iki palataly ulgamy geçmegi bilen baglykda iki taraplaryň gatnaşyklary giňeltmek üçin uly mümkinçilikler açylýar. Şoň bilen baglykda taraplar parlamentleň dostluk toporlarynyň ornuny tap iki dostlukly ýurdun deputatlarynyň arasynda tejribe alşmagy guramagyň zerurdygyny belediler. Natalşaly geljek ýyl Türkmenistan uly bayramy garaşsyzlygyň 30 ýyllygyny beller. Şoň bilen baglykda Matviyenka söhbetdeşligiň barşynda şaýly münasibetli milli hemem halkara derejelerinde çärilen geçirmegi belenilýän ýurdumyza gelmek baradaky çakyly üçin hoşallyk bildirdi. Şoň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyny Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösürmek, dünýä ösüşiniň häzirki zaman şertleri şeýlede zinanyň hukugynyň öpçün edilmegi we demokratik esaslaryň pugtalandyrylmagy bilen baglanşykly meseleler boýunça tegelik stoluň başynda pikir alşmalary boldy. Häzirki döwrüň möhüm meselelerine başlap geçirilen duşugy Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ýürütme wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne aç diplomatiýa boýunça Sewit merkeziniň ýolbaşçysy, ýurdumyzyň kärdeşleri arkalyşyklarynyň milli merkeziniň dinanlary birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy gatnaşdylar. Gazaklanma bilerleyen pikir alşmalyň dowamyny Merkezi Aziýa döwletlerine şolsany Türkmenistanyny, Gazagystanyny we Özbegistanyny aýalyk edilen alyp barýan işleri hemem olaň ýurdun syýasy, ykdysady we meýdan durmuşyna eýeleýän orny, hemem zinanyň hukuklaryny, durmuş goruglygyny öpçün etmek meselelerine möhüm ähmiýet berildi. Çykyşlarda bellenşýäli, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň eýdigderli tagylasy netijesinde milli we halkara ähmiýetli çäreler guramak, şeýlede dünýä derejesine geçirilen çäreler gatnaşmak üçin zerur mümkinçiliklerin döredilýänligi belenildi we munyň üçin milli liderimize hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň gender deňligi we dinanlaryň hukuklarynyň hemme mümkinçilikleriniň giňeldilmeginiň meseleleri boýunça düzüminiň ýerini ýetirji geňeşine şeýlede 2018-2022 ýyllar üçin ykdysady we durmuş geňeşiniň dinanlaryň derejesi boýunça komissiýasynyň agdalygyna saýlananlygy belenildi. Munyň özi ýurdumyzyň gender deňligine we bu ugurda Birleşen Milletler Guramasy bilen özara gatnaşyklary agrarlydygynyň nowatdaky suwtnamasy bolup durýar. Mundan başga da duşuň dowamyna 2021-nji ýyl üçin Türkmenistanyň mejlisi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň arasynda iş meýilnamasyna iki taraplaryň gol çeklenligi barada aýdyldy. Şeýlede Türkmenistan gender deňligi babatda birnäçe halkara konwensiýalaryna goşuldy. Duşukda Merkezi Aziýa döwletleriniň zinan ýolbaşçylarynyň ilkinji duşugynyň üstünlikli geçirilendigini oňa ýurdumyzyň wekilleriniň göni wiza aratnyşy arkaly gatnaşanlygy barada habar berildi. Şeýlede Merkezi Aziýa döwletleriniň zinan ýolbaşçylarynyň ilkinji duşugyna birnäçe meselelere, aýratynam gender deňligi, zinanlyk hukuklaryny, olaň durmuş goruglygyny öpçün etmek boýunça amala aşyrylýan ählimumy işleň ähmiýeti barada durlugam geçildi. Belenşäli ýurdumyzyň konstitusiýasynyň erejelenen görnüşini Türkmenistanyň erkekliň we zinanlyň deň hukuklary we azatlyklary şeýlede olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikler kepillendirildi. Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly diýip eglan etmek baradaky kararnamasy Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriň 73-siniň awtordaşlyk etmegine bir agzdan kabul edildi. Munyň özi Türkmenistanyň umumy adamzat behwitli başlanýyşlarynyň halkara derejesine ikrar edilýändiginiň we ýurdumyzyň dünýä ýüzündäki agrynyň belinde galýanynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Duşuga gatnaşyjylar birek-biregi ýurdumyzyň tutuş ilatyny yetip gelen täze ýyl bayramy bilen gutlap, mundan beýlegem zinanyň hukuklaryny we durmuş goruglygyny öpçün etmäge gönükdirilen degişler itminan bilen işlen taýýarlanjakdygyny nykdylar. Milli zirmyzyň umumy ikrar edilen kadalary hemem milli däpleri esaslanýan durmuş ugurly döwlet siýasaty Türkmenistanyň jemgyýetiň iň ajaýyp bölegi bolan çağılan behitleriniň iler tutulmagyny kesitleýär. Ýaş Türkmenistanyň ruhy hemem beden taýdan ösmegi, köp ugurly zekinleriniň hemme tarapyny açylmagy üçin ähli şertler döredilendir. Şundan uguranyp döwletler köşkünde täze ýyl bayramçylyk münasibetli dawara boldy.
Cemiyetiň durmuş taýdan sagdynlygy çağılar, eneler barada nähil alada edilýändigi, maşgala däpleriniň, ruhy, ahlaky, ýürülgüleriniň ara baglanşygy arkaly kesitlenýär. Çağılara söýgü, mähir bilen garamak, hemem ular baradaky alada türkmen halkynyň asyrlyň dowamyndaky üýtgewsiz ruh gymmatlyklary bolup durýar. Köpetan gözel eteginde yerleşýän döwletler köşkünde bolan bayramçylyk dawarasam hemmelere şatlyk paýlady. Ýurdumyzyň bilim ministrliginiň çağılary täze bilen gutlamaga gelen ýolbaşlary hemem wekilleri şunuň ýalym köp garaşylan aýadwaby bilen garpamak ýetip gelýän ýylyň nyşany köşküň ýaşajyk eýeleriniň myhmanlary boldular. Hormatly prezidentimiziň adynyň gowşurylan sowgatlary çağılan begenjiniň çägi bolmady. Şol sowgatlary ýurdumyzyň dokma önümçiliginiň önümleri, ýyly gyş eşikleri hemem däp bolan süýjü kökeleri girge. Çağılara jemgyýetçilik guramalarynyň hemem paýtagtymyzyň häkimleriniň sowgatlarym gowşurly. Döwletler köşkünde çağılar diňe bilim alman, eýsem dürli hünärlerem özleşdirýärler. Bu bolsa olary mektep tamamlanlaryndan soň uly durmuşa ynamly gadam goýmagy mümkinçilik berýär. Bu ýerde çağılan ähli tarapyn sağlaşykly ösmek üçin hemme şertler döredildi. Olar şekillendiriş sunugaty we saz bilen meşgullanýarlar. Dürli sport bölümlerine hemem gurnuklary gatnaşýarlar. Çağılan köpüsi Türkmenistanyny hemem daşary ýurtlarda geçirilýän awraýly dörejlik bätleşikleriniň hemem halkary festivallarnyň bayraklaryna eýe boldular. Döwletler köşkünde terbiýelenýänliň arasynda Gulbaba adynaky çağılar bayragynyň eýeleri, dürli umummilli dörejlik bätleşikleriniň ýeňjileri, daşary ýurtlarda geçirilýän festiwalnyň ençe meňzek ýeňjisi Joşun Tans Topor bar. Köşkde terbiýelenýänler şuňky dawarada da myhmanlyň öňünde joşuly tanslary, aýdym sazlary bilen çykyş edip özleriniň dörejlik zihinlerini görkezdiler. Dawaranyň geçýän ýerindäki bayramçylyk bedegleriniň köp böleginiň çağılan çeper elleri bilen ýerine ýetirilendigini bellemek gerek. Dürli reňkli ışıklary bilen bedelen ajaýyp arçanyň ýanynda goşgu golly tanslary hemem edi diýarymyza wasp edýär. Şunuň ýaly söýgüli täze ýyl bayramyna bagyşlanan joşuly aýdymlary ýerine ýetirildi. Bayramçylyk döwretining ahyryna döwletler köşkünde terbiýelenýänler mehriban arkadagymyza bagtyar çağılık, hemişelik üns aladasy üçin hoşallyk bildirip ýetip gelýän täze ýyl münasibetli iň gowy arzuwlaryny hemem gutluglaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň tenagat taýdan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanşyklydyr. Şunu daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümliň önürmegi esasy ogur bolup durýar. Her bir bayramçylygy zähmet sowgatlary bilen garşylamak hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt bähbedine gönükdirilen özgörtmeler netijesinde ösüşleriň berentliklerini atarap, anamly öňe barýan watanymyza asyrly däwe urly. Tamamlanıp baryan Türkmenistan bir taraplyň mekanizmini zähmet üstünliklerine wetlemek, täze önümleriň görnüşlerini artdyrmagyň çäklerini paýtatymyzdaky aýbölek mebel kärhanasyna oturguşlaryň täze görnüşleri öňürilip başlandy. Daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň özümizde öňürilmegi aýratyn belliliklidir. Bu iş hormatly prezidentimiziň degişli ugurda kesitlen wezipeleriniň üstünlikli amala asyrlýan görkezýär. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekligi, ähli şertleri döredip bermegi, milli önümçiligiň ýokary derejede ýola goýulmagyna mümkinçilik berdi. Önümler häzirki wagtda isleglere görä taýýarlanýar. Hormatly prezidentimizin aýak patasy bilen açylan öň dawaji toplumda bilim ministrliginiň sagdy esasyna mektep partalarynyň 10 müňüsini, oturguşlaryň 20 müňüsini taýýarlamak meýleşdirilýär. Toplumyň ýörüýte dukanyny bezeýän täze önümler öýl boşly sergi bolup hyzmat edýär. Dünýäniň ölerine laýyk gelýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň orta we ýokary goý mekteplerini, çağılar baglaryny bezeýär. Döwrewap işlemegi baş ýol edilýän kärhananyň hünärmenleri eksport babatdaky mümkinçiliklere öwrenýärler. Gelecekde önümçiligiň gerimini giňeldip, uly istek bildirilýän önümleri taýýarlamak meýleşdirilýär. Toplumda häzirki günlerde işler ýokary depkine eýe bolýar. Hormatly prezidentimizin telekeçiligi, sosiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän özgörtmeleri, önüm önerjileri täze üstünlikleri oklandyrýar. Ahal vilayatynyň Bäherden etrawyna yerleşýän Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bagçy önümlerini we meweleň suwlaryny önürgen hususy kärhanasyna häzirki wagtda işler hasam güýçli depkine alyp berilýär. Täze bayramçylarynyň öň ýanynda bu önümler ilişlerimiziň toý saçanyň bedegine urilýar.
Hormatly arkadaşymyzyň ahal ulaýatynyň senat buğdagyny ösürmäň esasy urlar hakyna kabul eden kararyna laýyklykda ahal ulaýatynyň beherden itirawynyň çägine bina edilen baksy önümleriniň we miweleň suwlaryny öndürýän kärhananyň iş ömdügi barha illerleýär. Türkmenistanyň tenatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Akyapra Gojak jemgyýetiniň bu hususy kärhanatynyň tatlama kuwatlylygy 1 saatda 8 tonna miwe suwuny öndürmäge niýetlenip, onu iň kemil enzamlar oturdular. Kärhananyň işi girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde miwe suwlarynyň birnäçe görnüşi öndürilýär. Geljekde orta bu kärhanada ila tarapyndan köp etleg bildirilýän miwe suwlarynyň has köp görnüşlerini öndürmeklik gözüňde tutulýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň ikisinde hat takygy taýýarlaýjy we gaplaýjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman adyk tehnologiýasynyň iň kemil tiltimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli miwe önümlerini ýüri tygarynyň goşulmagy arkaly miwe suwlary taýýarlanýar we 7 gün diýen ýazgyly owadan gaplary gaplanýar. Akyapra Gojak jemgyýetiniň baksy önümleriniň we miweleň suwlaryny öndürýän kärhanatyna öndürilen önümler zamanawa enzamlaşdyrylan hil barlykhanatyna gözden geçirilýär. Kärhanada öndürilen ýokary hilli önümler ýurdumyň vilayetleriniň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sewda nokatlaryny uradylýar. Kärhanada öndürilen önümleri sewda nokatlaryny uratmak üçin kişi ýük awtologlary bilen hem üpçün edilen. Häzirki wagtda bu ýerde işi hünärmenliň 60-dan gowrak zähmet çekip işler çarşyk esatyna alınıp barylýar. Kärhanada işgärliň zähmet çekmekler üçin hem ähli şertler döredilen. Kärhananyň ruh bilen tuagdy bir işgärleriniň şu günlerki artýan iş tepkinleri olan ýetip gelýän täzeýil bayramçylygyna münasip zähmet sowgatly garşylajakdyklaryna bolan ynam merkitýär. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň telekeçilerine berýän kömekleri gollawlaryny netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni hususy ulgamyň önümçilik kuwaty kemilleşip bazar gatnaşyklaryna bäsleşe ukyply ýokary hilli önümler öndürmekde uly ösüşleri gazanylýar. Eşewur telekeçiliň ahlasy bilen ýerli çygmalyň hasabyny öndürilýän guruluşyk önümleriniň möçberleri barha artýar. Mary welaýatynyň Owuzhan etrawyna ýerleşýän Agaýany hususy kärhananyň işçileri tamamlanyp barýan 2020-nji Türkmenistan beýtaraplaryň mekany ýylyny uly zähmet üstünlikleri we ýokary iş görkezleri bilen jemleýärler. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada diýen aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Owuzhan etrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Agaýany hususy kärhanasynyň bu iri ugrumly önümçilik desgatynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň guruluşy önümlerine bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakdan ibaretdir. Ýurdumyzda ilkinji bolup gowaçadan agaç gyrnylaryndan önüme öndürýän bu desgan umum tutýan meýdany 3,5 hektar bolup, onu önümçilik ýylmaýjy laminirleýiji we barlykhana bölümleriniň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilipdir. Önümçiligiň çygmalynyň 70 göteriminiň gowaçadan agaç gyrnylaryndan bolmagy desgan esasy aýratynygydyr. Agaç gyrnysynyň diqqatlandyrylan gatlagyny taýýarlamak üçin zerur bolan ýerli çygmal ilkinji nowatda barlykhana bölümine gözden geçirilip, onuň diqqatlygy we çygylygy barlanylýar. Soňra önümçilige goý berilýär. Gowaça ballaklary ýeri we maýda görnüşli uğradyjy enjamlarda uğradylyp oňa ýürüte ýelim garylýar. Soňra ýokary goýgazgan wasaçly enjamlardan geçirilip, kesici enjama barýar. Ölçege laýyk kesilip, taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu ýerde önümleň ýüzüne dürli renkli laminant örtüni tutmak işlerim taýdaşykly ýola goýulýar. Ýokary hilli taýýarlanýan dürli renkli önümler, dürli görnüşli mebellere, tekçeleri, kapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde, beýleki guruluşy işlerine ulanmak üçin amatly guruluşy önüm bolup durýar. Bu hususy kärhana içerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan isleglerini kanagatlandyrmaga uly ýardam etjek kärhanalaryň biridir. Türkmen telekeçileriniň ihlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary hilli guruluşy önümleriniň uly tapgyrlary öndürilýär. Kärhanada geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilen önümçiligiň depkiniň hasam ýokarlanan ony aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde esasen uzunlygy 2 metr 75 sm, iňi 1 metr 83 sm, galanglygy 16 hemde 18 mm barabar bolan guruluşy önüme öndürilýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda esasen içerki bazarlarymyz öpçün edilýär. Yetip gelýän täzir bayramçylygyna uly zähmet üstünlikleri bilen garşylamagy maksat edilýän bu kärhananyň işçileri şu günleri ýokary hilli guruluşy önümlerini öndürmekde hasam joşguny zähmet çekýärler. İçerki bazarlarymyzda guruluşy önümleriniň bolçulugyny öpçün etmek baradaky işlere münasip goşuntylaryny goşýan bu hususy kärhananyň telekeçileri ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmek barada diýen uly işleri üçin hormatly prezidentimize alkyş söýlerini aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin deňse taýsa tagallalarynyň edigder aladalarynyň netijesinde edil watanymyzda azyk bolçulunyň döredilmegi urny diýarymyzyň telekeçileriniň münasip goşundy bar. Tamamlan barýan Türkmenistan beýtaraplyň mekany gelini ulu üstünliklere beslep, täze 2021-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylny ýokary zähmet görkezleri bilen garşalayan ýurdumyzyň Liverpool aýatynyň hususiýetçilerim bayramçylyk toý saçaklarynyň bolçuluny öpçün etmek maksady bilen netijeli işler alyp barýarlar. Soňky ýyllarda berkarar watanymyzda günlük azyk ekinlerini ösürip ýetişdirmekde, ýylaty tergök önümleri bilen bökdönüşsiz öpçün etmekde, ýyla dyşhana hojalyklarynyň işine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Bu tutumly özgertmelere diýarymyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň hem eýçiň ýagdaýda gatnaşmagy boýsundurjy ýagdaýdyr. Liverpool aýatynyň hususiýetçilerim ýokary zähmet görkezlerini gazanýarlar. Şeýle hususy hojalyklaryň hatarına Günnögür welaýatynyň Saýet etrawynyň Sakar şäherinde ýerleşen hususy ýyla dyşhana toplumyny görkezmek bolar. Döwrewap ýyla dyşhana 1,16 hektar meýdany eýelip, esasan pomidorun köp hasyly berýän ýyla dyşhana görnüşlerini ösürip ýetişdirmegine niýetlenenler. Ýyla dyşhana hojalygyny döwrümizin ösün innowasion enjamlary oturdulyp, ýydak işleriniň aglawa bölegi awtomatik usully kompýuter tilsimatlarynyň üstü bilen dolandyrylýar. Ekrançylygy ýoly goýmak maksady bilen dik goýulur arkaly ýer astynyň alynan suw ýyla dyşhananyň kömekçi deshasynaky suw arasylyjy enjamyna berilýär. Şol ýerde suwuň dözümi dowla arasylanyp ýürüýte gaplary goýulýar. Suwuň belli bir bölegi ýyla dyşhanadaky pomidoryň ýydak işlerini suwuruş ulgamyna kimim erigin halyna getirilýän döküniň düzümine goşulýar. Ýyla dyşhananyň uly mümkinçiligi bolan ýyla dyş ulgamyň bellenmegi münasipdir. Ýydagy ýetirilýän ekine suw bermek, dökün bermek işleri şeýlede ýyla dyş ulgamynyň sağlaşygy ýyla dyşhanadaky bary bolan kemil enjamlaryň bütewi işine dayanýar. Bu ýerde Türkiýe, Italiýa, Ispaniýa ýaly döwletleriň Kadaman ýyla dyşhana enjamlary işe girdilenler. Ýyla dyşhanalar sözüň dolmanysyna bolçulugyň çeşmesidir. Gojur gaýra seňdirilip çeklen pek zähmet hojalygy rızkyl döwlet getirip özü bereketini içilýär. Agrotehnika çäreleň öz döwrüne talap laýyk geçirilmegi, gök ekinleri edilýän ezgider ýydak, çekilýän ihlasly zähmet ýyla dyşhanalyň ýokary hasylygyny öpçün edýär. Şu owa hojalyk mögsüminde de ýyla dyşhanada 31 000 oguly pomidor nahaly oturdulyp 250 tonnadan gowrak bereketli hasyla garaşylýar. Erginsiz zähmetiň netijesinde ýyla dyşhananyň ekinlerine seňdirilen ihlas häzirki döwürde ýokary hasyllygy bilen öz meýwelerini berip urady. Köpçülikleri hasyla duran pomidorlaryň ýygymyna guramoçulykly gerişlip ak bazarlarymyzda uradylyp başlandy. Munyň özi täzeliň öňsiresine bagtyar raýatlarymyzyň toý saçaklarynyň bezegidir. Şeýle döwrewap owa hojalyk maksatly deshalarda zähmet çeken owa zähmet keşleriniň kimim hususiýetçiligiň armasyny ýetirmekde ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalary uly işçilik görkezýärler. Muňa bolsa Agrar partiýanyň Liverpool aýaty hem Saýet etrap komitetleriniň jogapkar işgärleriniň şuňlarka alyp barýan wagny sihat işleriniň misalyna da göz ýetirmek bolýar. Welaýatyň zähmet söýür bagadaýhanlary owa hojalyk ekinleri bilen ýakynyn meşgul bolýan hususiýetçiler Türkmen owasyny şol sany telekeçilige ösdürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak, owa ýylatyny gurplandyrmak ugruna alyp barýan tutumly işler üçin mehriban arkadagymyza sag bolsunlaryny aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagymyzda Aşgabat şäherinde şuň 28-nji dekarda saat 20-den 29-njy dekarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan howa maglumatynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäpdirän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Unortuny ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçen maýl, gündüzüne 2-7 gradus maýl bolar. Ahil welaýatyny ütkäpdirän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Unortuny ordan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus öçen maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäpdirän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gündüz ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 5-10 gradus sowuk, gündüzüne 3 gradus sowukdan 2 gradus öçen maýl bolar.
Lewap vilayetine ütkepdiren bulutly hawa bolup ömür boyu ýollar sürçek bolmagy mümkin. Gün ordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 3-8 gradus soğuk, gündüzüne 1 gradus soğukdan 4 gradus öçen maýly bolar. Daş vilayetine ütkepdiren bulutly hawa bolup gün ordan telesekunda 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 5-10 gradus soğuk, gündüzüne 2 gradus soğukdan 3 gradus öçen maýly bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkepdiren bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ordan telesekunda 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gijetine 3-5 gradus soğuk, gündüzüne 0-2 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 29-yna magnetik hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tuzan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş pasylyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazara alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň eslenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan äkli babatlarda ötüşleri wetlenýär. Äkli ötüşleriň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.